Netflix'te goýberlen 6 ýerasty filmindäki Türkistan ýurdy köplere görä Türkmenistany ýada salýar. 13-nji dekabr anly güni Transformers filminiň baş rejissory Michael Bay'in rejissorlugyny Six Underground ýagny 6 ýerasty adly täze çeper film Birleşen Ştatlaryň Netflix saýtyna tomoşaçylara ýetirildi. Çeper filmiň esasy süjet kompozisiýasy Türkistan ýylyň hyýaly ýurtda döwlet başlygynyň tagtdan agdarylyşyny gurrun berýär. Kinofilm synçylary filmde Türkistany suratlandyrmak üçin ulanlan döwlet simwollarynyň, adam atlarynyň we kompozisiýanyň beýleki möhüm elementleriniň Türkmenistany ýada salýanlygyny aýdýarlar. Filmiň senariýasynyň awtorlary Paul Wernick bilen Red Geezer. Baş rollarda Ryan Reynolds we Melanie Laurent ýaly meşhur kino ýyldızlary oýnaýar. Çeper filmlerdäki ýerler barada maglumat berýän atlaswonders.com saýty 6 ýerasty kinofilmindäki Türkistan ýurduň çeper beýanynyň Türkmenistanyň ilham alynıp döredilendigini aýdýar. Kinoda nämeler bolýar? Türkistan ilindäki rejim diýdim zorlugyna şaýat bolan Amerikaly bir anonim milliarder hökümetiň penasyndäki jinayetçileri ýok etmek üçin 6 adamdan ibaret gizlin topor döredýär. Ruhlar adlandyrylýan ýaşryn topor Italiýada amal aşyran ilkinji missiýasyny Türkistany 4 generalyň adwokatyny öldürýär. Soňra topor Türkistanyň Rowak Alimow adly diýdim zor döwlet başlygyny tagtdan agdyryp onuň ornuny Rowak Alimowyň enesi Murat Alimow adly öňkü tutsagy hökümet başyna geçmäge ýardam berýär. Bellemeli ýeri hyýaly ýurtdaky prezidentiň ady Rowash diýilip ýazylýar. Rowak diýilip okurýar. Rowash türkmen adam ady bolup ýatlasak 2019-njy ýylda Türkmenistanyň media serişdelerine giňden wasp edilen meşhur taýçana hem Rowash adyny göterýär. Çeper filmdäki hyýaly Türkistanyň türkmen dilinde gepleşilýär. Hyýaly ýurduň pul birligi manatdyr. Şeýle kinofilmde Türkmenistanyň döwlet nişanlaryny juda meňzeş nişanlary görkezilýär. Meselem kinonyň dowamyny Türkistanyň prezidentiniň wagtyl türkmen dilinde gepleşini eşitmek bolýar. Filmiň bir ýerinde ol türkmen dilinde size inni hiç kim degip bilmeýär diýär. Size inni hiç kim degip bilmeýär. Bu dengsin, bu araç oturguçly hostala otogaming ýer. Rowak enesi Muraty tutsak etdirýär. Çeper filmiň 44-nji minutlaryna Murat Günwatar Özbekistan nilen ýerde atyşykdan halas bolýar. Ruhlar Muraty tutsaklykdan halas edip oňa hökümetiň başyna geçmäge ýardam berýär. Kinofilmiň dowamyny Türkmenistana ulanlan döwlet nişanlary türkmençe ýazygy bilen görkezilýär. Meselem 1 sagat 38-nji minutyny türkmen dilinde uzak ýaşar Rowash Alimow diýen ýazygy bilen 8 buruşlukdaky bir gut kelleli döwlet nişany görkezilýär. Bu aralykda Netflix media provideriniň saýty Türkmenistanyň petiklidir. 6 ýerasty filmini suraty düşürmek üçin $150 milyon möçberine serişde sarf edildi.